Halky zikr we tagwiýeti imandan 24-nji jelese. Geçen hepde bir musulman doganymyz bilen gulaklaşdym, jaňlaşdym. Elbetde ol men oň kimdigini tanaýamak. Umumy meň adatymda ýok. Tarap zeň uranda kim sen diýmeklige. Asyl şo meselesini soraýar, şoňa jogap berilmeli. Bilseň bilýäniňi aýtmaly, bilmeseň-de bilemak takyk edip aýdyp bereniňi aýtmaly. Onsoň bir geň zat aýtdy Höwre. Eý, waý, bizde salam diýdim men. Kimiň familiýamdan biri bar diýdi. Özi diýdi zol haja gitýär diýdi. Şu hajyň ugrunda bir başlyk bir zat bolmaly-da. Mekgä gitýär, şaý dili on gitsin. Ýöne namaz okaýanak diýdi. O näme üçin namaz okaýaňa? Ony men ynsanyýetim bar diýip aýtýar diýdi. Ynsanyýet näme oň ýanynda? Men aldamak, aýalyma hyýanat edemak, hemsaýama ýamanlyk edemak, mamlamda-da milletiň başyna külah goýamak. Asyl şu ynsanyýetiňi saklamaly, namaz bolsa bolsun, bolmasa bolmasyn diýip aýtýar diýýär-de. Mahun şuňa näme diýmeli diýýär. Men oňa diýdim ki, ynsanyýetiň mukabylynda näme bar? Wede sowuk bar, gyzgyn bar, bir-birine garşy daşy. Gawy bar, biderek bar. Hawa. Beýik bar, çökek bar. Bir-birine garşy zatlar bar. Ynsanyýetiň mukabylynda näme bar? Heýwanyýet bar. Ynsan, heýwan. Heýwan ýalak diýýär-de ynsa bir adam düşünenok bilen nispet. Heýwan ýaly diýýär. Hop. Şuny aýtýan ynsanyýet eger ynsanyýet bolýan bolsa, heýwanda näme gylyk bar? Heýwan şu adam bilen heýwanlar eke biz bilen ýaşaýanlar, towuk bar. Bilen nispet it bar, sygyr bar, goýun bar, bar ýerinde düýe bar, bar ýerinde gämiş bar. Hop şular biz bilen ýaşap ýören heýwanlar, biz şolaryň eýesi. Satyn alypdyrys, mal biziňki. Şolar bize näme etýärler? Biz şoň eýesi hany, bize peýda berýärler. Bizi depmeýärler, bizi gapmaýarlar. Bu biziň malymyzy goraýarlar, ýumurtga berýärler, süýt berýärler, tana berýärler, guzy berýärler. Ýagny heýwan iki heýwanlygy bilen näme etýär? Öz eýesine peýda berýär. Öz eýesine peýda berýär. Öz eýesine gadyrdan. It diýip durlan zatda dagy on bäş sany gylyk bar diýýär. Eger şu on bäş gylyk itdäki bar, hyslat, ahlak ynsanda bolsa öwlüýä bolýar diýýär şo. Bolýarmy sen bir döwüm çörek berseňde gurun bulap dur. Garnyny doýursaň-da bulap dur, doýurmasaň-da bulap dur. Ursaň-da gidenak, ýene urup gelýär. Ýene gurun bulap dur. Sebirden-de gelendiler, öwünden çykyp barasyn, üstüňe böküp mesele hoş bolup. O goýunlar-da şeýle, eýesini tanýar. Indi wada sen ony ynsan, heýwan heýwan bolup eýesini tanýar. Heýwan heýwan bolup öz eýesine ýagşylyk etýär. Heýwan heýwan bolup öz eýesine gawulyk etýär, peýda berýär. Şoň aýdanyň ugruna bolýar. Şoň diýeniň ugruna bolýar. Bu nähorm ynsanyýet ki öz eýesini tanaýanak. Öz eýesiniň aýdanyny edenak. Diýenini edenak. Şoňa ynsanyýet diýip bolarmy şoňa? Belki heýwandan-da pes düşmek-dä. Şol heýwanda üç form, bilýäňmi? Heýwanlaryň özünde üç form. Bir heýwanda bar, peýda berýär, ýaňky ýalak. Bir heýwanda bar, eger ezýet berjek bolsaň ezýet berýär-de. Bir heýwanda bar, ezýet berseň bermeseň saňa ezýet berýär-de. Ezýet berseň bermeseň ezýet berýän heýwan näme? Ýylan bar, içýan bar, ol adam tebigatynda çakmak bar-da. Nişe agrab nazdehe kinas, Yktyzaýy tebiýete şemines diýýär-de, agrap yçýan çakýar, saňa ýamanlygy ýok, kinesi ýok, palanyny görsem bolýar diýip berenak o. Nişe agrab nazdehe kinas, kine diýlek bilen çakanak, Yktyzaýy tebiýete şemines, tebigy bolup batdygy şo, ýylan-da şeýle, yçýan-da şeýle. Heýwanlar eken fakat zerer berýärler. Onda-da heýwanlar bar, zerer bermeseň zerer bermeýärler. Hamana näme ýaly hamana it ýaly hamana kawalap bermeseň bir aýyp bermeseň bir guduzlaýyp bolmasa seni ýarjak bolup dişlejek bolup durany ýok haýp etseň derrew gitýär gyzyk özüne zat diýmeseň köplenç razy goýunda şeýle sygyrda şeýle emma heýwanlar ki peýda berýän üçlenji gürrüň şu ýaňkaýdan sanan heýwanlaň goýun sygyr ogşar şular. Indi sen hesap et, bir adam gidip Mekgä gitmeli, o Mekgä barsaň sen lepbeýk diýýäň, lepbeýkiň manysyny ýa Rabbi sen näme diýseň men teýýar diýdigiň şo. Manasy şoň. Lepbeýk Allahümme lepbeýk diýýäň, ýa Rabbi Allah, sen näme diýseň men teýýar diýdigi. Palany, gel bärik, lepbeýk diýer ekenleri. Şu lepbeýk diýeni näme sen teýýar, gullugyňda teýýar diýip aýtdygy. Muňa aýtjak bolýanym, şu duýgy ki, Hudaý Tagalaň aýdanyna görä däl, namaz ýok, arazy ýok, zikr ýok, talawat ýok, ýene-de men ynsanyýetim bar diýýär, ynsanyýetde heýwandan-da pes düşmek şo. Şon heýwan heýwan bolup eýesine peýda berýär. Heýwan heýwan bolup eýesiniň aýdanyny etýär, diýenini etýär, malyny goraýar. Emma Allah tebarek we taala Kuranda geň zatlar bilýäňmi? Kuranda sygyr diýip sure bar. Heýwanlar diýip-de sure bar. Munafyklar diýip-de sure bar. Heýwanlar, en'am bar, heýwanlar. Emma Allah taala şol adamlar näme diýýär? Ulaike kel-en'am. Şul adamlar heýwan ýalak diýipdir Hudaý taala. Bel hum azal, heýwandan hem pes diýýär. Ýöne bir adam eger ynsanyýeti, ynsanyýet boljak bolsa, Tenha ýol näme sen eýäňi tany otam şoňa görä bolsaň sende ynsanyýet bar. Şol keleme ynsanyň adynda bäş harp bar. Elif bar, nun bar, sin bar, elif bar, nun bar. Bäş zat bizde bolmaly ki biz heýwançylykdan çykaýly, ynsanyýete geleýli. Owal alef, etiullah, Allah Tagalaň aýdanyny etmeli. Ýokdan bar edeniň, bar edip goýan zady ýok ki, şu wagtda hemme zadyň şoňky. Şu wagtda külli wujudyň Rab da aýlap dur. Hemme zat şol etýär ola. Hemme zat şondan. Atiullah bolmaly. Nur itaatiz nebi. Pygamberyň sünnetine görä bolmaly. Sin, ynsan boljagyň salam salahiýetli bolmaly. Ýöne hiç bir bende hakynda ýüreginde ýamanlyk bolmaly däl. Meger kafirler hakynda. Imanly adamlar hakynda ýamanlyk bolmaly däl. Dördünjiden, emr meruf, ýagşa çagyrmaly. Fakat özüň gowy boldugyň däl. Ynsanyň boljak bolsaň halka ýagşylyk etmeli. Soňra Nur nehez münker, telekeden-de gaýtarmaly. Sen onuň täze gelýän magamy ynsanyýete. O zaman sen dykgat edin şo şu namaz, araza, diýende bolsa, şuny nämeden çürim? Bilýäňmi? Nämeden çürim? O özünden çürimçi. Geň galmaly aýaty Kuran bar. Käwagtda bolýar, käte aýala ünsüňi çekýärler birdenden. Ne Sure Tahaň 130-njy aýatyny baryp oky. Fasbir ala ma ýekulun, eý Muhammed Mustafa, Allah Resulyň aýdanyna ters duranlara aýtýan keplerine sabyr et diýýär-de. Nebsiň namaz okamagyna teýýar däl. Nebsiň tähejjüde turmagyna teýýar däl. Nebsiň metjide gelmäge teýýar däl. Fasbir ala ma ýekulun. Kafyrlaň, ynsanlardan, jynlardan, Yslam din diýanatynyň tersine aýtýan keplerine sabyr et. Başga näme? Wesebbih bihamdi rabbike öz Rabbyň pakiligini beýan et. Bihamdi rabbike ony öwmeklik bilen bile Rabbyň Allany haçan? Kable tulu'i şemsi we kable gurubiha Bäş wagt namaz çalmaň. We min änâil-leýl fesebbih we atrafan-nahar Ertir, agşam, ýassy hemmesini şu aýadan sabyt etýärler bäş wagt namazy. Hop şu bäş wagt namaz nämeden üçin diýýär? Lealleke belkim tarda sen razy bolarsyň diýipdir Hudaý Tagala. Eger bäş wagt namazdan gaýym dur, din-diýanat ugurda şerigata ters durýanlaryň aýtýanyny sabyr et, nebsiň bolsun, nebse görä bolup berenli bolsun, şerigata ters bolup beren saňa kep aýtýar, sabyr et. We şol öz Rabbyň Allah saňa aýdanyna görä bol, nämeden çürim? Leallallaha ýarza diýmekdir. Belkem Allah razy bolsun diýmekdir Hudaý Tagala. Ýok, lealleke tarza diýýär Hudaý. Belkem sen razy bolarsyň diýipdir. Näme diýip? Aga sen namazyň bereketine seň ýüregiňe giňişlik gelýär. Peşotgada üç form iýmit bar-da. Bir iýmit-ä sen çebeha, çeneha, güne üç-iki wagt bar. Şo bolmasa biziň jesimiz dargap gidýär. Emma ol galan iki däne iýmit bar, ol sufra-da, üç, güne biz öz öwümizde üç däne sufra ýazyp başarýarys. Ýöne bir sufra atdy. O sufra heýwanlarda-da bar. Emma eger ynsanyýetiň kuwwatlanyp-da Allatagalaň hakyky bendesi boljak bolsaň, her gün şu iki däne galan sufrany ygtyýary ýol. Şu iki däne sufrany açmaly sen, oňam sen ynsanyýetiň galýar. Bir sufra näme? Ine şu iýer-içerler-de, heýwanda bar, bizde-de bar. Günde iki-üç gün iým, iki-üç wagt iýmeseň, sen jismiň dargap barýar, bar bazu kuwwat ýok. Dik dursaň ysgynyň ýok. Bilýäňmi? Çarşany salym hiç bir kuwwaty ýok. Şony iýmäpdir-de. O bir sufra näme? Sufraýy fikr. Fikriň sufrasy mutalaa, okymaklyk. Bilýän bilen bilmeýäniň parhy näme? Okypdyr-da. Şu wagt meň öňümde siz otyrsyňyz, men bilen siziň parhyňyz näme? O men gelip okyp gelipdirin, siz maňa görä az okypdyrsyňyz. Bilýän bilen bilmeýän adamyň parhy näme? Okypdyr-da, başga zat ýok. Sufreýi fikr. Sufreýi fikr. O bir sufre näme? Sufreýi ruh. Ybadatlar. Şu namazy iki okyýas, araza iki tutýas, zikri iki etýäs, ýene bir zat etýäs. Ine özi hem Kurana şol serç edende, Leallekum, Allah Tagala ybadatlary aýdýar-da. Ýa, ybadatlar bir ediň, araza tutuň, falan ediň, falan ediň. O näme üçin? La'allakum tettekun. Belki muttaki boladyňyz diýýär. Şu ämalyň bereketine eýle sen sofraýy heýwanyda iýemizde, içemizde gowweýi jesmiň gabylanýar, kuwwatyň artşýanak, ybadatly bilen gazaýy ruh bilen ne la'allakum tettekun. Umyt bar siz muttaki boladyňyz diýýär Hudaý Tagala. La'allakum teşkurun. Umyt bar siz şükürgüzar bolardyňyz diýýär. La'allakum tehtedun. Umyt bar siz hidaýat taparsyňyz diýýär. Gaýdyber şeýle indi. La'allakum teşkurun. Yzy-yzyna gelýär. La'allakum tettekun. La'allakum ta'kilun diýýär. Ha. E çok bolýanyň ybadatly biziň özümizden çyryň-da. Ine şo geň aýatda ýaňy sure Tahada 130-njy aýat bar-a. Hudaý sen bäş wagt namaza gaýym bol, aýdýan kepleri gürrüňine gaýym bol. Inläp berme, La'allallaha ýarza, umyt bar Allatagala razy bolsun diýmekdir. La'allaka terza, umyt bar sen razy bolarsyň diýýär. Ýene şu ybadatlaryň bereketine ähli kuwwaty jesmiň iýmek bilen gabylanýar. Bu bir jana gelýär saňa ýygrylyp ýörşüne bar hem baryp eliňe pil alsaň gelip dur, işläsiň gelip dur. Şeýle dälmi? Bir görseň höwri iýmez ses bilen Ha, nefes kesine bu diýip gygyrmasa bar jawan oglanlaň, näme şo kuwwaty ýetipdir-da, aýny şo suratynda Diýanat ugurda-da, hudaýlyk ugurda-da biz eger kuwwatlanjak bolsak, şu zatlar bizden çürim, lagallaka terda diýýär Hudaýdan. Umyt bar ki, sen razy boladyň diýip. Sen ýüregiňe giňişlik gelmeklik, fikriň açyklanmaklygy, ha, şu ýüregiňe, ýüzüňe nur gelmekligi, Ha, fikriň daryň direň bolmaslygy, ýüregiň giň bolmaklygy, da, kynçylyklarda gaýym durmaklyk, näme şu ybadatlaryň bereketinde. Men şo nukta otak otakan-da, men şo otakda kän tejribe edýän şony. Gije şu umuman bir sen okduýaň, ertir bilen gelende buz ýaly-da, oňa o peşi ýakyp arkan bolýaň şoňa. Otak buz ýaly, emma çünki arkan gyzgyn sen towugy bilýäň ki bar, towuk bar, ýöne indi sen jydaýaň-da. Saňa bir başagaýlaşyp duran-a. Käwagt bu gapdalam welin, soň o gapdalam, ybadatda-da şeýle. Bir zikir bolsa, zendigi tilawat bolsa, namaz bolsa, şiň bereketine adamçylygyň, ruhanyýetiň, imanyýetiň, ynsanyýetiň kuwwatlanyp, näme bolýaň, sen onsoň ştada bir Mutaadil adam bolýarsyň, ki zindigiň kynçylyklaryny näme etýär, arkaň imana gyzgyn-da, arkaň namaza gyzgyn, şoň bereketine başga gaýlap barahyn, ýüregiň darygyp näme etjegiňi bilmän duruň. Bu sözüň gysgasy şi ki, ynsanyýet eger ynsanda wujuda gelme bolsa, Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmadan başga ýol ýok. Bir adam men ynsan diýip eger Hudaý Tagalaň aýdanyny bäş wagt namazyna durmasa, O heýwan indi pes bolýar Hudaý saklasyn. Goşumça bize zikr edeýliň. Tertibi hemişe bilýärsiň ki. Goşumça zikr edeýliň. Onsoň soňra şol siýetden aýdyp berer.